2 fevralda Türkmenhowaýollarynyň Aşgabatdan Delä barýan uçarynda ýolagçy ýogaldy. Hindistana saglygyny bejertmek üçin barýan 1991-nji ýylda doglan Türkmenhowaýollarynyň Halif ilaman insul sebäpli aradan çykypdyr. Bu barada Azatlyk radiosuna Aşgabatdan halkara aeroportunyň wekili 10-njy fevralda habar berdi. Mundan öň bu hadise barada Azatlyga Aşgabat Delä reisiniň ýolagçylary habar getiripdi. Aýyň 2-sine Aşgabat Delä uçarynda 23-24 ýaşly hassa oglan ýogaldy. Uçar howada 40 minut bolupdy. Ol kabulyň üstündedi. Uçary ýyzyna öwürdiler we Aşgabatda gondurdylar. Ýolagçylary Deledäki howa şertleri sebäpli onuň ol ýere gidip bilmejegini aýtdylar. Oglun biznes class bilen barýardy. Onu uçardan birinji edip çykardylar. Aşakda ýem tiz kömek garaşýardy diýip Azatlyk bilen öz adynyň efirde tutulmazlyk şerti bilen söhbetdeş bolan uçar ýolagçy aýtdy. Onun sözlerine göre hadise sebäpli reis 4 sagatlyk ýyza testirilipdir. Şol bir wagtda uçaryň ýolagçylarynyň arasynda Delede öz saglygyny bejertmek üçin barýanlaryň ençemesi bolupdyr. Şol wagtyň dowamında hiç kim ötünç soramady. Uçarda ähli diýenýaly hastalardy. Käbirler saglyk barlygyna taýýarlanyp öňünden hiç sat iýmendi. Onkologiýa hastalary hem medisina kömegi berilmezden garaşyp oturdular diýip hadise şaýat bolan ýolagçylaryň biri Azatlyga habar berdi. Aşgabatdan halkara aeroportunyň tertibine görä Türkmenhowaýollarynyň 535 nomerleri ise her şenbe güni ýerli wagt bilen er sagat 1:55-de Delä uçýar. Hindistan saglygyny daşary ýurtlarda bejertmek isleýän türkmenistanlylaryň arasynda iň meşhur ýurtlaryň biri hasaplanýar. Türkmenistanyň milli aviakompaniýasynyň hyzmatlarynyň hili ýyllar boýy dünýä derejesinde iň pesleriň arasynda agzalýar. Reisleriň gijikdirilmegi esasy kemçilikleriň arasynda görkezilýär. Ýa-ni ýakynda Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy Türkmenhowaýollary kompaniýasynyň uçarlarynyň Ýewropa Birleşiginiň ýurtlaryna gatnamagyny we bu ýurtlaryň üstünden geçmegini gadagan etdi. Gadagançylygyň takyk sebäpleri ma'lum edilmedi. Gov.uk web saytyndaky habarda häzirki wagtda Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň Türkmenhowaýollary kompaniýasynyň özüniň halkara howa howpsuzlygy standartlaryna gabat gelýänligini subut etmegine garaşýanlygyny habar berdi. Uçar gatnawynyň ýatyrylmagy sebäpli Türkmenhowaýollarynyň Aşgabatyň üstü bilen Britaniýanyň Heathrow we Birmingham aeroportlaryndan Hindistanyň Delhi we Amritsar şäherlerinden gatnawy kesilipdi. Britaniýanyň Independent nesri Türkmenhowaýollarynyň uçarlarynyň ýatyrylmagynyň uçar biletlerini satyn alyp Hindistanda galýan 5000 çemesi adama täsir getirmeginiň ähtimallygyny ýazdy.